Hakykatdanam şu myhmanlaň şeýle seredip otyrsyň-a bärden seredip otyrsyňam ol dynç alýanyny ýüzünden aňyp bolýar. Indi dabara gatnaşýan myhmanlarymyz, halypa indi nähili aýdym bilen dowam edýäs ýa Şu taýda bir Şükürmi? Şüküri çagyrjak elbetde. Şükür ikimiziň bir ýolagçy diýip aýdymyzam bar, onam aýdyp bereris nesip bolsa. Hawa. Ýöne ondan öňürti Berdinazar Hudaýnazarowyň sözlerine Şeýle bir türkmeni göresim gelýär diýen täze hem şekilli aýdymymyz bar hem bir owadan aýdym-da, türkmençiligi ýokaryk galdyrýan, adamçylygy. Hökman. Şol aýdym bilen dowam edeliň, yzyndan hemmäniň haýyşy boýunça Şükür Orazberdiýewi sahna çagyrarys. Onda näme? Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew! Bir-birine göwni ýetsin ynsanyň, Öz kemine birazajyk uýalsyn. Aklyňa bar welin ýene goýalsyn. Men şeýle türkmeni göresim gelýär. Geplenýän gep edilýän iş saz bolsun. Ýüreklerde iman sözde duz bolsun. Derleýän kän gürleýäni az bolsun. Ine şeýle türkmeni göresim gelýär. Erkek erkek bolsun aýal hem aýal. Juda gadymlardan gelýändir bu ýol. Gursagynda hyjuw başynda hyýal. Men şeýle türkmeni Göresim gelýär, göresim gelýär, göresim gelýär. Men şeýle türkmeni göresim gelýär. Göresim gelýär, göresim gelýär. Men şeýle türkmeni göresim gelýär. Nesip bolsa gelýär şo gülleri göresim Bilelikde gelýär ösesim hum Sözleri mesel, nakyllary şeker Ýeke täk daýaw atalara çeker Her ýigidiň edermen, kaka-baba pederden Geçenime men guwanýan, gelejegimize ynanýan Görejegimiz ýagşy, her gün toý bagşy Düşünjeler owdan, aýny haly nagşy Her kim nirede, siz kim diýseler Guwanyp türkmen diýip, agzybir tireler Taňryň penasynda, eje-atalar dugasynda Eser söýgi şamaly, asman howasynda Dil bile bolmar beýan, şol güller aýan Gerş-gerşe arşa, erkek hem aýal Duşmanlar bolsa köpek biz derede gezen gurt Aýak basan ýerimiz bolar bize ýurt. Aý berekella! Spasiba! Ha! Ýene, ýene! Ýene! Pähimiň, paýhasyň gadyryny bilýän, Öz aslyny bilýän, pederini bilýän. Umuman özüniň ederini bilýän. Men şeýle türkmeni göresim gelýär. Bir-biriňi bagryňa bas dogan diý. Biz hemmämiz şu toprakda doglan diý. Gözel geljegimize gözüm eglendi. Ine şeýle türkmeni göresim gelýär. Erkek erkek bolsun aýal hem aýal. Juda gadymlardan gelýändir bu ýol. başynda hyýal. Men şeýle türkmeni göresim gelýär. Göresim gelýär. Göresim göresim gelýär. Men şeýle türkmeni göresim gelýär.